Balkanawatda ýapak görnüşde geçirilen Suud Peýgambergeldi Allaberdi we 6 ýyl tutsaglyga höküm etdi. Bu arada 30-njy sentýabrda Adam hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmen Helsinki fondy we Memorial habar berýär. Suud 2020-nji ýylyň 5-nji sentýabrynda Balkanawat şäherinde tutsak edilen 48 ýaşly ýurist Allaberdi we huligançylykda günäli tapypdyr. 2020-nji ýylyň 29-njy sentýabrynda Balkanawatda 48 ýaşyndaky ýurist Peýgambergeldi Allaberdi suud edildi. Galplaşdyrylan huligançylyk işi sebäpli oňa 6 ýyl azatlykdan mahrum edilmek jazasy berildi. Suud işi ýapyk gapylaryň aňyrsynda geçirildi diýilip, Adam hukuklary boýunça Memorial merkeziniň web sahypasynda 30-njy sentýabrda çap edilen habarda aýdylýar. We maglumaty görä diňe garyndaşlary däl eýsem resmi versiýasyna şüphe döredip biljek şaýatlara da suudyň zalyna girmäge ruhsat berilmändir. İnsan hukuklaryny goraýjy aktivistleriň aýtmagyna görä, Allaberdiýew Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 279-njy maddasy, huligançylyk we 108-nji maddasy, adamyň saglygyna ortaça agyrlykda bilkaslaýan ziýan ýetirmek maddasy esasynda günäli tapylypdyr we 6 ýyl azatlykdan mahrum edilipdir. Türkmenistanyň Nebit we Gaz ministrliginiň Nebit Gaz Nebit edarasynyň ýuristi Peýgambergeldi Allaberdiýew Türkmenistanyň ýuridik gulluklar tarapyndan daşary ýurtlardaky protest hereketine gatnaşyjylar bilen aragatnaşyk saklamakda guman edilip 5-nji sentýabrda huligançylykda aýyplanyp Balkanawatda tutsak edilipdi. Hasawatda suuddan öň we soň bolup geçen wakalar barada jekme-jekler berilýär. Peýgambergeldi Allaberdiýewiň suud işi 29-njy sentýabrda Balkanawat şäher suudunda ir sagat 10-a planlaşdyrylypdyr. Ýerden günäkärlenýäniň garyndaşlary we dostlary Kaziýet binasynyň golaýyna ýygnanypdyr. Ýöne suud işi gün ortanlyk başlanmady. Suudyň işgärleri ýygnagyň geçirilmänligini ma'lum etdiler we sebäbi tutsagyň getirilmänligini aýtdylar. Soňra bu işin şol gün deslapky tutsakhanada geçiriljekdigi habar berildi. Akşam saat 4 töwereginde Allaberdiýewiň 30-dan gowrak garyndaşy we dosty 10 sany awtologda deslapky tutsakhana uğrady. Suud edilýäniň aýal dogany we gyzy suudyň geçjek ýeriniň howlusuna goýberildi. Olara ilkinji postda suudyň ýapyk görnüşde geçiriljegini, şonuň üçin olaryň diňlenşige gatnaşyp bilmejekdiklerini ýöne Kaziýet işinden soň olara Allaberdiýewi görmäge mümkinçilik beriljekdigini aýdypdyrlar. Biz iň bolmanda suud edilýäniň aýalyny suud jaýyna salmagy soradyk, emma olar boyun gaçyrdy diýip bu ýagdaýa gatnaşan bir ýanan gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Kaziýet diňlenşige 2 sagat gijag almak bilen başlandy we akşam saat 6-dan 8-e dowam etdi. Diýilip adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň bilelikdäki maglumatynda habar berilýär we suud zalynda nämeleriň bolup geçenliginiň belli dälligi aýdylýar. Şeýle hem höküm çykarlandan soň Allaberdiýewiň aýal doganynyň deslapky tutsakhana çagyrlanlygy we onuň 2 sekundyň içinde doganyny uzakdan görüp bilenligi habar berilýär. Deslapky tutsakhanyň golaýyna ýygnananlar onuň suuddan ozal saçyny sýrylanlygyny bilip galdylar we muny kemsitme hökmünde kabul etdiler. Resmiler Kaziýet işiniň netijesi barada maglumat bermekden saklandy diýilip adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň beýanatynda aýdylýar we şeýle dowam etdirilýär. Derňewçi Hükümet Ilyasow Allaberdiýewe çykarylan hökümi bilmek üçin awtologlarda garaşýan garyndaşlarynyň gaçyp başga bir kapydan çykyp gitdi. Deslapky tutsakhanyň başlygy Allaberdiýewiň garyndaşlaryna olaryň näme karar edendigini bilemek Kaziýete gidin we şol ýerden biliň diýipdir. Suud edilen Peýgambergeldi Allaberdiýewiň aklawçy bilen öpçün edilip edilmänligi belli däl. Adam hukuklaryny goraýjylar oda Allaberdiýew maşgalatynyň aklawçy tapmakda kynçylyk çekýänligini habar berdi. Sebäbi ýerli aklawçylar bu işe gatnaşmakdan ýüz öwürüp oňa siýasat bilen baglydygyny aýdypdyrlar. Sonra edilen wagtynda Allaberdiýewe prezident Berdimuhamedowyň portretiniň ýakylmagyna degişli soraglar berilipdir. Ýurist özüne ýöňkelýän ähli günäleri inkar edipdir.